Türkmenistanyň onlar çyraýaty Istanbul howa menzilinde izli-izine bolýarlar. Olar ýurtlaryň arasynda izgiderli howa gatnawlarynyň ýokdugyna garamazdan terek bolýan charter uçuşlaryna bel baglap Türkmenistana uçmak üçin mümkinçilik gözläp aeroporta barýarlar. 26 martda TK-49-12 nomerleri İstanbul'dan Türkmenbaşy şäherine uğrapdy. Şonda registrasiýa göräýmäge adaty uçuşlara mahsus tertipde geçipdi. Ýöne iş ýüzünde registrasiýa goýberilen adamlara diňe sanaw esasynda ýol berildi. Uçur bizinki emma sanawlar we ýolagçy sany barada maglumatymyz ýok. Sistema bu maglumatlary görkedenok. Aviakompaniýanyň beýleki wekili diňe uçuryň dolulugyny habar berip biljegini ma'lum etdi. Şol uçara adından 10-dan gowrak adam minip bilmedi. Aeroportda galan türkmen raýatlarynyň Azatlyk radiosyna aýdyşýaly, olaryň atlary hem ilçihananyň ýöredýän sanawlarynda bar, emma olaryň uzak wagtlap sanawda bolmagyna garamazdan nowatlary öňe süýşmeýär. Käbirler 2 ýyl töweregi nowatyna garaşýanlygyny aýdýarlar. Şunyň bilen baglylykda gidýänleriň sanawyna goşulmadyk adamlar da häkimetleriň ruhsatyna garaşman umydy elden bermeýärler we howa menziline barýarlar. Adamlar köplençindiki reis barada bir-birinden bilýärler we uçarda öýlerine yer tapylajagyny umyd edip edigderli aeroportda baryp durýarlar. Türk howa ýollarynyň wekilleri öz müşterilerinde biletleriň bardygyna garamazdan olary uçara mindirmekde ýardam berip bilmejekdiklerini aýdýarlar we Türkmen konsullugynyň sanawyna salgylanýarlar. Olar kompaniýanyň bilet satmak düzgünlerine gaýaklykda Türkmenistana barýan uçarlara bilet satýandyklaryny aýdýarlar, emma uçarlaryň amala aşyrylmagynyň Türkmen tarapyna garaşly bolýanlygyny belläýärler. Türk kompaniýasynyň Istanbul'un aeroportundaky edarasynyň işärleri öz uçarlarynyň Türkmenistana uçmagy taýýardygyny ýöne munyň Türkmen tarapyna baglydygyny aýdyp, bu siýasy mesele diýerler. Gidecek bir yerimiz de yok, yatacak yerimiz de yok. Havalimanında yiyeceğimiz, içeceğimiz, her şeyimiz havalimanında, çantamız burada. Kardeşim gidecek yerimiz yok kardeşim. Burada kalıyoruz. Biz ne yapmalı kardeşim? Bizim sesimizi duyan var mı bu ülkede? Şeýle-de Türk howa ýollarynyň işgärleri Türkmenistana indik uçaryň 11-nji aprele planlaşdyrylýanlygyny, emma muňa kepillik berip bilmejekdiklerini aýtdylar. 2020-nji ýylyň mart aýynda Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli ähli halkara gatnawlaryny ýatyrandan soň dürli ýurtlarda ýaşaýan müňlerçe türkmen raýaty öz watanyna dolanmak mümkinçiligini ýitirdi. Şeýle-de bu döwürde Türkmenistana amal aşyrylýan terek uçuşlaryň en çemesini Türkmenistan howa ýollary ýerine ýetirýär. Emma Türkmen kompaniýasynyň Istanbul'un aeroportundaky edarasy mydama ýapyk durýar. Ine görüşmedi ýaly beýleki howa ýollarynyň ofisleri açyk, emma Türkmenistanyň howa ýollarynyň ofisi ýapyk dur. Gaptaldaky ofislerde işleýänleriň sözlerine görä, bu ofis pandemiýanyň başyndan bäri mydama ýapyk durýar. Diňe aýda bir gedek şu ýerde 200-den 300-den gowrak adam ýygnanýar. Türkmenistan howa ýollarynyň işgärleri şu ýerde Türkmenistana gurnalýan, hökümet tarapyndan gurnalýan reisler amal aşyrýar. Emma bärde işleýänleriň sözlerine görä, hemme adam şol reislere düşüp bilmeýär. Diňe sanlyca adam baryp bilýär. Bularyň sözlerine görä bu ofis ýapyk bolanda da adamlar ýygnalýar, Türkmenistanyň ýaşaýjylary hem aýallar, esasen erkekler, käte çağalar gözýelýär. Bularyň sözlerine görä bularyň ýüregi awýar. Sebäbi Türkiýede ören köp Türkmenistanly işleýär. Dürli ýagdaýlarda öz ýurduna dolanmakçy bolýar, emma şeýle mümkinçilik ýok. Bular geň galýan, näme üçin beýleki howa ýollary pandemiýanyň dowam etmegine garamazdan öz işlerini ýola goýdular, emma Türkmen howa ýollary bu işleri amal aşyrmaýar, gaty çylşyrymly ýagdaý diýip aýdýarlar, hem göz gyny ýagdaý diýip aýdýarlar Türkmen raýatlaryny gören adamlar. Where is the staff, where is the officers, you know, if they are here? We are just saying that you must contact with the consulate. Sometimes, as I said, they are organizing repatriation flights. Global koronavirus pandemiýasynyň başyndan bäri 2 ýylyň geçmegi bilen Türkmenistan adaty uçar gatnawyny dikeltmedi. Ýurdun içinde koronavirusyň bardygyny hem ikrar etmedi.